Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Saparağa salamu alaikum. Wa alaikum Murat. Oğumuzun ne diye sağlıklar? Sağlık Hudağa şükür. Tayyala. Tuğulama. Yavaş tane bu. Buyur Murat. Söz senden ne? Yeme saparağa yeme. Şumal ana onunki gepleşigimizde aýtdyk da ene bir topar ýurdun içinde edilmeli işler var ya halk şunun edilýän işlerden habar berseňiz bizden bir bilik galsak nädip diktaturadan diýilmeli nähil bolsa nähil ýagdaýda ýurda barmaly bilen bir topar sorulmaly ullukan toplumy da on bir gepleşikde geçirir ýalynda ählisine ýa-jogap berer ýa-da. Yani şuma ondan günne korrektiv gelip dur täze zatlar ýüze çykyp durda. Indi şu mahal düýün şol üç bolup ýa-ni gepleşik geçiremizden soň indi şu dernek barada bir topar sorup ýüze çykyp dur. O zaman bardy bol ýöne düýün çykışdan soň şahsy ýazarlarym kan, ol ýa-ni komment ýazarlarym bar. Şu arada biraz gurrun etsek bolsaň gatken bolup geçýände şol ýurdun içinde hem daşanly. Näme barada siz özüňize wajyp diýenlerden separasyonyň başlaly ondan soň mesaj gurrun edip ekste. Hay Murat ne? Haytyndan başla diýsen. Deme başlaýar eger o deme dernek barada kän toraglar webdirler ýerleşlemde ben okudum. Ýa-ni düýün gowhergy bilen çykyş edenimizden soň atam nemerek ýene de bir dernek barada biraz ýa-ni likbediýalak bir neme 4-5 sanak tapyp geçmeli bolkan ýa-ni keminänem alyp ýa-ni dernek ýa-da sorulýan şu ýa-ni kart neme diýede ID kart diye o neme kimlik nemeti kimlik nemeti bolýa nemede taýpada registrasiýa etmelidir. Ondan emme daandan ýadan soň o ýa-ni kimlik nemetine geçýän o şo taýdan kimligi ýa-ni näme diýär sipariş diýerler türkler o şondan şo taýda zakaz berýände. Ýöne bir zat bar. O zatlaryň hemmece tekniski taýinligi bar. Eýem ýöne bürokrasiýa nemesi var. O bize baglylar. Sebäbi bu dernek biz bunu döwlet şekilinde etjek bolamsoň düýpli. Ondan her ýurdun öz kanunlary bar da. Şo bürokrasiýasyndan geçip gör şu wagt eýem şoň üstünde işleýär. Ol 5 gün nemetjeklermi, 10 günmi, 20 günmi ol bize baglylar. Bu teknik nemeleri eýem taýin diýsegem bolýar, üstünden tak işlenýär. Biraz nemeleri bar, işi bar. Ýöne iň goly zamanyna işe geçjek, onuň ýeke türküde däl. Başka da bir kompakt ne ya da köprek ýerleşlemede ýaşaýan ýurtlaryna da şu esasda şu derneğin filiallaryny açmalylar. O filiallaryna ýeme hukuky, ýuridiski dogry etmeli sebäbi bular ýalak dernekleň nemesi ýa-ni barlygy ýa Şweýçarda gaty güýçlü. Ben şonu bilýänler eýleki döwletlerde de şoňa görä bolmagy mümkin şoň hukuky tarapy bar da, bürokrasiýa tarapy sebäbi bärde ýa-ni türkmeniň çatmasy ýalak keppe şekilde guruljak bolsa olaýan däl. Şoň üçin biz bunu düýpli sebäbi kimlik diýilen zat kontrolli bolýan zat, o hatawy nemesi hemme zady. O strik kodly zatly onun berde şo zatdan nemeti gaty güýçlü kontrolyň aşagyny geçýärdi. Her döwletde de ýetgeşi gurek. Onun hata başyljak bolanda da dernege ýörüti özüne hata başylýardy.
onun düzgünleri var. Eylek yönü hata açan yalak değil. Tabii berde pul bilen, neme bilen bağırla. Onun sonku durdu dünyada katı kanunlar kabul ettiler. Yani pul araçlarıma yani neme korrupsiyon pulları atma vaat edilen nemelen skemalan karşıtına onun yani terörizm finansiyel etmen karşıtına bu topor kanunlar var da şu bankların nemedinde instruksiyonlarını şolardan geçen ondan sonra yine de her devlet ne göre bir komite edip şondan geçiyor o bürokratiya bir de bağırlarla onu beylik devletlerde de bu ediler. Yani şu tayda yani bu atlara katı yolunu sınav bilecek adamlar toparlar gerek. Bu oyuncu iş değil. Çünkü bu iş büyük iş biraz vakit alıyor. Bu bürokratiya vakit alıyor etaten. Biz ne bu işi yem realni şu vat zayıfka da at berip bolya nemedip bolya yönü kartını şunu yiyecek mi onu yiyecek mi o bürokratiyanın nemetine bağlı ne Türkiye'de o kıyınçılığın etatı ve şu tayının vatandaşı ya da şu tayının kurumosu etatında yankı nemalin ya da registrasyon ediliyor da onu yani Türkiye'de olsa bir Türk firması yani Türkmen nemeli ya da Türkmen vatandaş Türk vatandaşı olmalı. Bu işlem şöyle yalak hukuku tarafları var da. Bu tarafı şeylere hakkında ikinci soru şu halkın tesi web takipatında yine bir o neme şu yeni de bir hizmeti yola koydular iş ödleyenlere iş abdüleyenleri iş veren demeleri iner şu bizim öbür Türkmen İlleşimi'nin inisiyativası boyunca onun hizmeti katılıyor ve her tarafların kömek veriyor. İlk kerpincinem atandan biri 4 tane iş yer var. Bursa'da bir plastik fabrikası. Halkın tesi saytına girip demekten o iş ödleyen iş verilen yer vardır. Ne bu iş yolu girdi son hukuki hizmet demekten işe girdi diysen olacak o bir tane advokat bilen gürleşürlü şu hizmeti verecek nemeler bilen hak istekler bilen gürleşür dedi yankı peyderpey etmesek bizim maddi durumumuz nemeden nokta bunu. Doğru. Taati nemeti şol onun yine nehilek sorular vardı. O şunu adamların nehilek ulanmasını onun hizmetleri nehilek getirmesini vatandaşların nemetine bunu ekrandan biz onu yer tapar şey edip yatlap nemederse yankı bir oku eseniyalak geçmediler. Ben muallimçilik nemem okuyum biraz Petre kalmırat ben ki neme iş etmiyorum adam bir şeyler koyuyor. Ben onun hem mekşif özmeyalak düşünüyorum kendi yüdleyerek hedeyen olmağa çemeli bana kayan yerler şu meselede ben özüm uyan hem mekşen bilendir diye deyip o neme iğneyenler kendine doğru diğerler ben düzülmeyele çalışan oluyor yani bu atları kov düşünüp bilecek oğlanlarımız var ne olurum koşulşur yavaş yavaş bu iş şeylere kalmırat ne 4 tane yiğit ne Mehmet'in giyirin iş yeri var son ne yankı cayı ödleyenlere de o hizmetten talaba göre açılış başlar bu hizmetin sonu yok o bir peyderpey talaba göre oğlanlar Mehmet'ini
üstüne işleyenler hizmete talaba uğra edilmese o bunun maddi tarafından biz entek doğru çözdük diysek yanlış tabii bunu bir sistemi var da zakon bağlık çiğsilliğe o şu demede tarzda bir yani registrat eden adamların bir yıllık kolyamı o nemeleri bolmalla yani dama köl olur diye şeydi bir yani deme Sovet döwürlerinde idaralarda bu hassa zayin pomoş diýip bir zat bolýar idaralarda özleri içgärlem ödleri diýerlerde. Şoňa bir uznos çagadı var. Şolanyň deme diýen no gerek wagt alýan, onu ýygyna berýän, şolary ýalak bir sisteme bir howuz etjek bolýar şunu. Dama onuň bu ikinji etapynda yani studentlere de kömek etme, onun okuwa gidecek çağalar bolýanlar, inde köp çağalar Türkiýede ýa-da dogulup şu taýda öňüne götüp ýetişenler emma da olara da daşary ýurtlara da okuwa ýibermäle terişdämde görä o neme hyzmatlarym ýola goýjak bolýarsa ýowaş-ýowaş bu nemesi planlary gaty uly ben ýöne bir kysmyny aýdýanna ve bir peridaçyda da hatta neme del bu döwletde näile hyzmat bar bolsa şolon köpüsi şu taýda yerli neme talaba görä biz etmekçi şu zatlary o yani bu meseleni şeylere kalmarat soruň bolsa aýt menem sen düşünmedik yerinde sen bir halk bol menem bollum bolan çuwat Tapara men biraz üstüne goşaýan şu sizin aýdanlaryňyza yani şol dernekde bir topar ýeme barda bölümler var. Şol bölümüň birini ýazyldy. Kimde kim kömege mätäç bolsa şol adam adyny, familiýasyny gerek mätäçligiň dogry suratda ýazyp uratmaly. O plan ýerde plany mätäç şoňa kömek edin diýilen gurrundaly anyk ene şu plan adama kömek gerek ene adyny doktorun ýa-da Lukmanyň beren zakuluçyny da şoň esasyny kömek etmegini haýyş edýän. Sebäp bärde bir topar ýerde şu adamlaryň keselini öz peýdasyny ulanýan adamlar peýda bolýar, guramalar ýa Türkmen öz sözü däl beýleki milletden gelen söz şol maşaýnyklar bar. Şu zatlar ortadan aýyrmak üçin hana ýörüte şu sahypa bar, şonu doldurunda uğradan anketany kime näme kömek gerekdigini. Ondan onlar şu taýda özleri tertipleşdirip goýýar, kime birinji nowatda kömek etmeli, kime ikinji nowatda nähil kömek etmeli. Düşünükli. Ýöne de bärde bir aýdylmaly zat bar. Maňa berilýän sorulyň bir sapara hani sen hasabet ber gelýän pullar nirä gitdi diýär. Kimden näme gelen bolsa hem bu pul hana görkezlik dur şol skala bar şo taýda näçe pul geldi näçe pul gitdi çykdy jazyldy hana o şol dernekde görüp bilersiňiz watandaşlar kim näme haýyr sahawat şo tap goşan bolsa eger biljek bolýan bolsa hana şo taýda harajat barada hasabat bar ýöne kime anyk berildi o zatlar aýtmak mümkin däl bu konser derrew hökümet ol adamlaryň söýgüne düşýär esasen ýurdun içinde edilýän kömekleri ol 2 üçüncüden sapara şol ýangaty dogry bellep geçdiňizde şu zatlar bir gezekdel, 5 gezekdel, 10 gezek gerek bolsa halka ýuwaş-ýuwaşdan düşünüp gaýtalap aýdyp bermemiz zerur. Sebäp adamlar şu zatlary düşünüp içine girip şu sistemde özlerini ýa-ni hem türgelleşer ýaly hem özlerini şu taýda bir şu sistema bir adamsy hökmüni duýar ýaly. Şu girilen sistema şonuň goragyny durup biljegini subut eder ýaly. Ine şoň üçin ýaşlamyzyň wagt tapdygyndan ola bolmasa, siz bolmasa başga bir şol iş alyp barýan adamlar gerek bolsa bilelikde çykyş edeli. O zatlara ýol goýsa. Endi men bilýän zatym şol görýäňizmi? Ine men şol 17 000dan gowrak ýa-ni
abunaşy bolan sahypamy hökümet heytti beýti yapdy. Kimin elleri bilen yapdy ol başga mesele. Onu soň dolanyp geler. Inni hemme hüjüm seden sizin sahypany edilip goty. Sebäpsiz 9000-dan 10.000-da ýetip barýar. Munam neýtral zawad etmeli. Näme soňra diýer. Hana hal muradyň kyn aýrdylar bar şu 2000-de ýetenat. Bir aýym bolamaga men şuma efeýle çykyp täzeden. Men başlandı bir ayda 70 adam durdu şu taýda. Maňa abunaşy bolan. O 9 ayda jemlenler 17.000 adam. Indi şonu men garşyma goýjak beler halkyň halmuratdan eli sobody, ynamy gaçdy, näme boldy, plan boldy, peskan boldy. Birinciden biz sany gowulajandagda bara. Nese? Biz diňe şol halka bilýän zadymy, görýän zadymy aýdyp otyr. Bir de az bolsun, ýöne uz bolsun. Şu meseleleri düşünüp şu zatdan üstüne işleyecek adamlar gerek. Hudaýa şükür, ana ýaşlar işläp otyr. Ine beýleki işlerim ýurdun içinde de gidip otyr. Biz nire teleseli, nire howlugaly ýok. Halkynçyk öz işimde edip otyr, kölege dotturup. Ol halkyň öňüne çykyp, aý biz planlarda diýip öňmek bir de uslypda men şey diýip pikir edýär. Ýöne şol mesele ýüze çykdy. Indi sizin şol internetdäki ýa-ni YouTube'däki sahypanyzy ýaşlara geçirmek barada men özüme aýdyp beren siz ýetireň näme boldy, näde etmeli, näme etmeli. Näme Halmurat men ne resmine ekrandan näme diýen men öz saýtymy ýaşlaryny dernegi kurdular, demettiler, öz kanalymy ýaşlara peşkeş berjek. O hayırlısı uğurlusu olsun Akbata bilen erte ýürün ýaşlara şunu ýa-ni men adymdan öz atlaryny geçirdiler. Menden şolara goşunt. Bu derne menem kanalym yapjak bolup näme diýerler, jyrjaşýarlar. O iş edýärler, ol iş edýänler hem hökümet däl, hökümetiň garşyna görüşip bören demeler. Ben öň bir zapar ýatladypdym. Bir de jalyba eýlekler aýrýa, gaýtam ýa-ni ýalňyş bolsa onu bilmedilen ok, bilgeşine medilen ok da. O ýa-ni awtorski prawa bar nemeleri. Näde we taň bir oglany onuň ýörüt etdiler bilýänimde. Aýır diýip demetdim bolun ýok diýer. Aýyrjak gelýärdi. Halka kömek edýän bolmaly şeyler olon demeleri. Men kemedim şoň ýaly bolanyň ýapyldy. O ýa-ni şeyler näme Halmurat bu Sağ ol, şu zatlara aýdyp oturanyň üçin bir bize bir şan şöhret gerek geldi. O pikir edýärler, ay ine bular sahypasty baýamak üçin ya pul gazanýar, to hesaplara bizde näme pul bar? Men özüm kyn aýdyp şu 8 ay 9 aýda YouTube'un şu ýapylaryny maňa owradan sen 9 aýda 5000 näçe kron Türk Şubat Kur'an'ı demek $500 böyle. Şonu şu neçeli beren atla. Berse şu pulum yine de şu derneğe gidecek. Ben atım satıp bağ yaptırım, itim satıp bağ ya. Şonu yani sizden sapara gerek bolsa men sayılır yaşlar. Biz şonu çok taydı çıksaydım yeterlik bir tapağı diyor. Biz niye çıksaydımıza görüşmeyendik. Sahypalar halk üçin açyldy. Şu halkyň öz çykyş etmek üçin şu taýda video rolikler goýulsun, ýa şu taýda ene pikirlerini ýazsyn diýip. Şonuň köp görüpçilik edip ene o elbetde on Berdi Muhammed ýapana men düşünüp otur. Ýerden ýapylýan. Ýöne etsinler, jogap bermedi ýerep geler o zatlar. O bizim arasında çıkış ettirdiler eder. Yok, siz gerek geliyse onu etmez. Demesi yok. Täze kanal açayır. Bize demesi yok kaptalından. Kimin bir zat oylap tapma. Tapara şu yapılmayan kanal açarlar. Şuların inceler yani. Yaşlardan sayış edelim. Bir de tapıp berdiler. Şu YouTube'um olmadı, näme de olmadı, İslam zadymı diýeli, ýöne şoňa näçe ardeselerim ýapylmayan. Ýöne o taýda adamlar pikiri gerek bide.
Yok, o Ya şu tayda pikir yapılmayan ýeten kanalın adamlar bağdanın görebilirler. Halmurat indi täze kanaly ýanky müşterisini nemesini ýygnaýança wagt gerek de. Şoň üçin o Hı. ýam bir 9-10 miňe ýetip barýar. Onuň taýyn demeni beren bu da. Olaram işe bagymrak Elbette. girsinler diýip neme diýenler. Elbette tapara O Hatıgoviç. Gerek ýanky bolsa bizim yetmeýän bolsa men kanalyma malsynlar. Tapawdy ýok. ben Ne deme birad işleden 10-15 miňe getir, ondan soň alarlar senden. Demek işle. 17 miňe ýetmek üçin tapara 9 ay işledik. Mahtum ulup Pragyň bir sözi bar. 5 ýylda bir kitap kılan işimiz Gyzyl başlar gelip weýran eýledi diýe. Bizim şu 9 ay eden işimiz ene. Yani bu Gyzyl başlar. Ondan bir ablamız Nadira diýip bir ablamız şunjaň etdi. Men bir ýarym sagat gürleşdim. Şoň bir haýşy bar. Her demäňizde şunu bir ýatladyň diýe. Men o haýşa goşulşýan. O adamlar biri bilen saýgyly, söýgüli, hormatly bolsun. O ağam binim, o ablacığım diýip bir çeker sözdi bolmasyny, bir medeniyetli bolmasyny şunu ýatlap duruň. Biziň halkymyz o ýanky söwüşden başga, onu kontrol etmeden başga bir adam ataňy ýalkasyn bermänen bilen ok bir gaty bir medeniyetsizlik bolýar. Şunu bir halka ýuwaş-ýuwaşdan siňdirip bilermiň diýip menem gaty dogry diýen diýdim ablam. Sen bilen diýdim bile ekrana çykaly. Inniki epdi de ödüm düşündür. Menem kabul edýän diýdim. Buna bu adam eşdi oturundur. O faraply men diýdi ýanky dil waýlygym neme diýdi. Ýanky onuň diýdim men farap şiwetinde urlayan biziň baýlygymyz o dialekden hemmesi biziň hadinamyzdyr. Ondan hiç çekinip utanyp ýani edip görmediler, olary ösdürmediler. O biziň ýanky taryhy baýlygymyzdyr. O zatlary hiç nemetmän o ýeke o lewap nemedel ähli şu ýanky Turan petligindäki döwletleriň hemmesi biziň garnaşymyzdyr, doganymyzdyr. O köklemimiz aňyrdan birdir. O biziň bir üýtgeşik nemämiz ýokdur. O zatlary adamlar bu düşünmeli ýöne biziň taryhlarymyzy başgalary ýazdy da. O başgalary ýazdan soň bunu entäkler üstüne o işlenmese o düşündirilmese, ýazylmasa, pozulmasa bu zatlary aşmak kıyındır. O biz özümüz bilemdok da. O bu hakykati gaty taryhyň aňyrlaryna daýanyp gidýär. O biz entägem şol emäň aňyny da başga medeniýetleň ýanky tiýatry nemeleri nemesi kände. Şoň nemesinde ýetişen bir näçe nesilimiz bar da. Olaram kökünden gopmasa da gopan ýalak käsi bolsa gopandan beter. O biziň ors dilli gatlamyz bar da. Ýanky türkmen bolup ors neme dilýär. Ol deleli ýok. Biz hiç milletiň nemesini nemedemiz ok bolun ýöne. Ýanky özüňizem fiýlar ýalak ýagdaýa gelmeli. Biz özümiz fiýlamamyzsoň ýyl bizi fiýlamaz. Halmurat ýagdaý şeýledir. Özüň fiýlaman. O özüň fiýletjek bolup görmek gaty nemedir. Şu betbagçylyk ýüzünde de şu zat ýatandyr. Onu biz kän aňşyramyz ok bol hemme zady diktatordan görüp görmediler. Her kim öz üstünde işlemelidir. Özünü geliştirmeyen adam kayaklar canardır. Oň bir hiç demesi ýokdur. Onun her zady türkler sorgulamaly ýa-da soramaly näme üçin bir analiz etmäni öwrenmeli, demetmäni öwrenmeli, biraz kelläňi işletmäni öwrenmeli.
ol özüň edepli tertipsiz bolup özüňe de hormat isläp nemesen o hormat aňsat demetmez. Ine biz işläp ýörse bolun sag bolsun nimäni bilen oklar gaýtam ýanky hatap ber diýerler-de. Oşolar ýa memeleri var. O hatap berbejekli adamymyz ýok. Olun ýöne adamlar aslında biraz medeniyetli bolmaly. O hayır tawabam bilmeli. O bu zatdan manysy gaty çuňurdur. Buňa düşünmän siz eşerete ýetip bilmersiňiz. Onuň ikinji soraň, üçünji soraň bolýar-da. Ýani Türkmenistana nädip barmaly, nädip demetmeli. Adamlar bir ajyda adaýdaýyn ýani diktator ýykmak hiç zat. Diktator ýok, ýykyldy. O şol ýok, ýykyldy. Ýöne siz taýinler. Onu biz taýinler. Onam ne ýöne şeýle sakna teretsem görünüp durandyr. Ine şu wagt bardyň da däm etjek. Ine şu taýda biz ýani döwlet gurup börs bolýar. Şuňa demäňiz ýetenok da. Tawryňyz ýetenok. O gapdalynyň gaýtam bir topar ýani käsgeljilik berjek bolup ýörenem kän, düşünmeýänem kän. Onuň ne edil şu wagt barsaň ne şu düşünjeler bilen nädip ýani saýlaw geçirjek, kimi saýlap biljek. Sizi ne barmagyna oýnap bilýärler-de. Ne saýlaw dünkü lider saýlanşy alak saýlaw boljak bolsa näme saýlajagyňyzy özüňiz düşünüberin. Ne bu zatlar biz taýinler. Özüňizi işlemeli adamlar. Biz ýanky bu zatlary ýygyňyza seredäň biraz. Ýanky boş tüýşäni goýup, ýanky baklaşkany goýup gummollon ne şu wagt eýem bir kädim öňe gitdik. Ine şu zatlardan geçmeli. Soň ýygyňyza seretse gülki alakdyr bolyn ötüş bar, görünüp dur o zatlar. O bunu beýdip şu wagt barsaňyz, ine şu durşuňda barsaňyz, ne o da ýok. O hakykatdan hem ýok. Oňgur makedy gelip gör, özü görünen bolsa ýanky şunny bunny diýip ýazyp berýärler-de şonda ordan okýar. Ýöne siz taýin bolmaly. Döwlet gurulmaly. O taýda ne barsaňyz, ne şu wagt ýalak rahatlygam ýokdur. Ne Türkmenistana barlanna. Sen oğlun yıkılan döwleti kaldırmalı. Doğru sapır. Ne o zatlaryň hemmejesini taýinligini görmeliler, o iştir. Uly iştir. Biz şu wagt 20-30 müň 50-60 müň adamyny oýurduk da. Ýani 5 milyon bar. Olary düşünen okmy? Şu taýda da entek oýurmayan ýatan var, daşarda näçe milyon adam var. Entek ýanky şu saýtlary, zatlary abuna bolup bunu geliştirmeliler düşünje de ýetip bilen oklarda. Bir de onuň nebsi agyryp biziň toýdaşlarymyz var. Erkin teslip bir gowy ne jurnalist, gazetçi diýilýär-de. O elinin gelen kömegi etjek bolýar. O urulada her kim bir zat diýär, söýüp kıbaga geldi diýip emes ýörenem bar. Bu terbiýesizlikdir, gaty uly. Ol adam näme sizden pul alýarmy? Jan teni bilen o türkmen bolan soň näme diýär-de. Şoňa bir ýöne abuna bolmany bir tagryr ýalkasyny diýmänem. 100den 20'si 30'su başarıyada. Onun ýanky soraglarym adamlar embekşi bergililer öýdýärler bu adamlara. Adamlar hiç kim bergillerler. O sen bir zat sorýan bolsaň sen näme etdiň diýip soramagy haky bardyr şu sorýan adamyň. O size hiç kim borçlular. Sen borcun ýok bolsa, oň borcu nähilek boldun? Almıra.
o bir boş ile mat yok. Bir de yönü şu siz için ne sizin çağalanız için bu zat etecek olyasa. Çağalanız için yani sizden geçtik. Sizden hiç vata adam olmayacağını görünüp duranım var içinde. Yönü şolun çağalar için in bolmanla şu çağalar täze nesil nemetmek için ne bilim diye neme diye buna karşıdaşı ken kömek verenden kömek vermeyecek olyan kende. Yönü gürle otuyorsunuz diye. Sen gürlemeden gelen et bilat bilyen olsun. Ne şolar yalak demem medeniyetimiz neme gatı demedipler. Bilmedim. Ben aydan sapara ustaydım Nursat. Ay. Birinciden şol sana şol soru veren ayarlığın sağ olsun. O elbette birek bilen biz doğan ip gürleşmeli, uyam deyip, ağam deyip, cigim deyip, birek mehir vermeli, birek şular yani duygu bilen katnaşmamız gerekse Hudaya şükür tapara. Şu zatlar hani görsen sen saytın tahipandı da. Menki de adamlar birine salamerini beylek aleyküm doğunum deyip beşten onun cevap veriyorlar. Bir adamın salamını, Tanrı salamını. Yine şu zatlar ullukanla. Şu zatlar başlarını tapara. Millete yem cevizleşi uğrudu. Yani şu milleti dargatmak için kaptalın oynolya onun halkın hemmesi düşünüp bilen atmayam için yakimin oynayan. Onu geçer hazır bir ağızlık bulunman durulunmaz diye de Türkmen. Koy bulunsun bir ağız. Koy halk otak ketsin, bıtak ketsin, onu dinlesin, mını dinlesin, ağırsan netice çıkarır, gerek özünü neticen. Niyaz bilen kurban olun, halk bir günde yüze vurdu mu? Yok. 28 yıl gerek boldu. Yani şun kun 2000 aydan zatımızda. Halk görüyorum, ikimiz gurlaşıp oturup kalk, başka adam olmandan bizi dinledi adamlar. Yönetim şuları adamlar dinleyip kaptaların kömelek çıkarın yani hükümet özlemlikleri oturttu. Bir işin pokun çıkaracak olsa şon kopyasını öğretmeli. Bir değil, 5, 6, 10 kopya etmeli. Sonra halk Alcırıya kimin alacağını bilemez. Yine şu da şol oyun KGB'nin oyunu şuma halkımızın boynuna salıp otur. Onu düşünmedik. Vakti gelene düşünür da para. Ikimiz katı sabırladım. 30 yıllar sabır edip karşı otur. Halkın derri düşünür diye umut var. Neymiş? Sebep yurdun için hem keselçilik hem açlık. Hem hakimiyetin yokluğu. Şu üstad ahir sanşuları çoğuna karşı çıkmaya mecbur eder. Yoksa biz yitik gitmeli. Başka ya da yok. Bir. İkinciden yani siz ayıp otursunuz yine şu dağıtların şeyle olmağı halkın şu dağıtlar görmediğini ya bilmediğini. Nereden bilsin halk olur bizde hakimiyeti, kanunu yol bilen çalışmanın yok birinciden. İkinciden Türkmenistan'ın tarihinde yani partiye kuruluşu yok. Dinle o zaman kompartiye oldu. Kompartiden sonra niyasım getiren kompartisinin Dem Partiyası oldu. Bilem iki sanamış onun şakadan böyle de iyi şuurla partiyeti dinlemiz halkın gözüne çapatmaz. Yani halkın arkasında duran ya halkın onunca yeka partiyeti ya hareketi yok yurdu içinde para. Şonun için halkımız nire gideceğini bilenler, kime inanacağını bilenler. Biz katı doğru yolu var ya şuman. Yaşlarımız katı doğru işletip oturuyor. Sağ olun, Tanrı yalkasın, şuunsuz halkın oyunu ettin. İnne ben işlep duran sahipamı yaşlara bağış ediyen. Menden soran varsanız şu yapılmaka menem verirdim. Şuun gerek varsa şuların verirdim. Yo, sapara. Kimde ongan şansıqlat gerek gel yaşıl. Geçtik bala real köpürden. Halmırat kaşak olma entek onu onun yaşmığı yetir ondan sonra yok kaşak dedi yöneme bir adalet dedi o sen erti olur sahipan berse ikimiz onu nerede sohbet etmeli sonra kaptalından bir yerinden açar Halmırat böyle sonra aslan böyle ben diyecek böyle anladım halk informasiyonu kalmadım halk kayış edip otursa para siz bir çıkış etmeniz besetmen ayıp durun deyip durun bilenizden bize haber getirin yurdun içinde esasen can ediyen adamlar yurdun içinde hayiş ediyorlar sapara.
Yo, biz yaşlar bizi entekler ulanacaklar. Örneğin olur yankı giyici dörtte de yatıran oklar nemedi de olur yani biz peşkeşimizi bereli prav yengler mi kendip bir işimiz diyenler. Ona bir kunefiri çıkan görüp beni can ediyerlen tani küçesi kuvvetli. Kudaya şükür Onun neme halmırat ne yetişen neme katlak var da ne şu at 40'tan 50'den geçen nemeler yankı birlerin kat şahsiyetine de gelirdi. Bu yervet zat yankı şahsiyet diyen zat adamın şahsiyetine değmek diyen zat kat yervet zattır. Men üçün şeyle men onun hiç kanun zat gidiyor da men onun şöyle adam söylüyorlar. Men şahsiyetime dengde sonra alak nemelerden men kaçarak duruyan neme diyen yönü nemeler bağda önkü köyünü savok nemesini alan savok diyenler. Beyinleri demenki alak demenki diyen ben bu yücenkiden ullokan ne olmalı? İlkulak adam olmalığını düşünen oklarda. Olur ilkulak lider olmalıdır düşünüyor. İlkulak adam ol onu lider diyen zat inni 20. asırda taknadan düştü yoktur. Şu lider olacak zat böyle adamlar vardır, nemeler vardır. Olur öyle yani devam diye. Yani tarihin nemesine at vermeliler. Liderli nemeli sizin her biriniz lidersiniz. Her biriniz. O sizin önünüzde yani çopan ödüş görmen. Onu koyunun boyunarlığınız o. Özünüz ne demokratiyan renki katı kendir. O çenesi o işlenem çıkar orta yine de ambisiyası varam çıkar orta telcermek sizin işinizdir. Sizin cevapkarşılığınızdır. O yanlış demezsen ne yine de bir 25 yıl şeylik gidersiniz. O bir söz aydana yani nemedene del çok içine devlet sistemasının içine de liyakat ya hüneri nemani hükman şonu tanımalılar. Onun siyasetçinin eline hazinani vermedilerdir. Hazinan goluyunu siyasetçi barıp bilmedilerdir. Esası neme solatlardır. O hazinani eline geçiren siyasetçi eyyem başka dattır o. Ne devlet kuruluşunun o arada da ne kuruluşur, ne iktisadi model ne ile olmalı ya iktisatçılar işler oturuyor onun men bilen çekeleşecek diyorlar ekranla baş üstüne tayin ortalar açan nemesteler ne bu peyderpey şeydi bu devleti kurur halmırat şu çüyşeden yani baklaşkadan devlete çenli gitmeli yönü hem ben geçmelisiniz onu yani neme yani şu erken sesaki yığdın adını ben yadından çıkardım bağışlar beni bir telefonunu vuruluştu ama olun yani adamlar gülüyor yani çüşen oyup yani gummolluk deme diyorlar diye de gen budatlar dip diye. Yani bizim hakiki halkı yetirilen yağdayını kan bilen okşa çüşeden geçmesek ya çüşeden geçen son şu taylak getip bildik. Onu bilen biliyat, onu demediğini biliyat oluyor yani halkı yetirilen derecesi şurada. Murat bunun doğru düşünmeli. Ağacı olanında da bunu şey deyip yenmeli. Doğru da para. Onun gel şu yerde sohbetleştiğinde tamamlarlı ki gepleşiklerde devam ettirverse bir gepleşim, 10 gepleşim teması derler. Bu katı lokal zatlar para. Halkım yazsın şu tadı ya şu tadı comment koysun. Näme diye, näme pikir diye. Ama ortada etmişler abratnası verdi ya da bir taraf olmalılar katnaş anırdan gelmeler katnaş halkın
pikirini uğranıp durma. Memeni beriyen yaşlar o tayda öğleri okap cevap verir yadın adamlar indi neme okuyacak nemeniz ken cevap vereceklerim ken diyalak vaktim yok diye bakan edecek nemeleri yok yaşlar. Yo sen beydip senem sıparını pikir etme de bana oraya geçir sen arkayını yatasın. Yo ben yapman Bir katı oldu hatta bu lokan anam geçir saparaga menem oňlayan bu zatlar gerek bolsa yetmeýän bolsa men sahypamy goýarsa taýda biz çykyşdy berel gep onna däl gep esasy şu anam şu ýaşlary edýän anamyzy olaryň şu edilýän anamy ödäp aňyrygyny alyp gitseler oňa ýetese näme bar o ýetsinler o uzun nesiller biz bilenjämizi aýtarys olaryň bilýän nesiller näme üçin ýok saparaga. Onun ben yine de bir nemelerden haýyş edýän şu ýa lider bolup görjek nemelerden o bize lider diýmän siziň lideriňiz hem däl hiç tadyňyz hem däl biz ýony ýaşlara ýol berýär onun lider boljaklary şonu çeýin edemizok çeýin etjek gelem o demäňiz näme diýen bolsaňyz orta atyň o şolary biz döwletiň başyna derter, neme dersem, diňe ýaşlar bolmaly. Çüýren nesil çüýrükliňizi boýun almalysyňyz. İsleseňiz, islemeseňiz. Siz hem öz üstüňize işläňden şoluň ýerinden ýetin. Ya kömek edin. Ya kömek edin. En şu wada todonna meýeriňiz ok. El gepden belli gep. Edip bilseňiz kömek edin. Ýöne diýan etjek bolsaňyz, ana garşyňyzda bizi görürsüň. Doğru. Sağ ol sapara sözüm. Onu näme söýerdi jemläli gör. Bolýa Halmurat. Onu ertire şeýle sağ oturun. Erti bilemek ekimiz ýerden gep. Yok. Ýaşlar öňür jaňydy aýdarlar da size efir berdik gelin diýip. Bol bizi raspsaniýa goýaýmaklara mümkin şondan öňe durmak. Katı yo ýaşlar näme diýse şöýlen bolmaly orada. Orada para. Bolýa ne ýyllaşlar abuna bolun neme özüňiz patpişik nemediň ýazylyň şu kanala indi eýleri ýaşlar ne şo hökümeti gollaýan bolsaňyz ýazylyň bu sanyny köp öldüm. Bir ýarym milyona 1 milyona ýetirseňiz ne siziň belin eden kömeňiz bor. Ýa hemme zady birinden hantama bolup görmäň siziň hem betbelli nemeleňiz iň bolmanyna. Ýani her kim edip bilýän zady der, ýöne abuna bolup bilýäňde. Men elimdeken men özüme bir zat isleýän ýalyk, döwletiňizi isleýäňiz. Täze guruljak, täze döwletiň düýbi. Bu siyasi tarapy ýokdur, bu demäň döwletiň siýasat bilen hiç nemesi ýokdur. İlk ulak döwlet gurulmaly, üstünde siýasat şoň üstünde edilýärler. O gurulmadyk döwletiň siýasatçysam bolmaz, beýleksem bolmaz. Şoňa akylyňyz ýetmeýän bolsaňyz adamlaryň öňüne düşmät. Sizden haýyş, onu adamlar kellerinden bulaştırıp görmä. Onu sapılar, staýdy jemler. Bolýa sağ ol. Sağ oturun, men ýetek. İýleşdi sağ ol. O sağ olun, sağlykda görüşelim. Sağ olun sapara.